Beyik Tanrım, bize iyice çorumuzu merhamet et. Atam ulan günahını için. Neme diyenlerini öldüremeyen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek bolar hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimimizde biz yine de toba varada gurrun etmemizi devam ettireceğiz. Bu bir katı ulu ve giyinişleyin bir tema. Toba varada gurrun etmemiz şeyle bir vacip bizim dövrümüzde. Çünkü dünyanın sonu geldiğince yaşayış gün günden kıyınlaşıp var ya. Dürlük hili yalan tağlimatlar, dürlük hili yalan düşünceler, biz iman edenlere daş dörekten öz təsirini yetiriye. Şonun için biz toba varada, Hudayın sözünde, mukaddes kitapta neme yazılandığını çungur bilmemiz vacip ve bilen bilimimiz bilen gündeki durmuşta yaşamamız gerek. Öz fikirlerimizi Hudayın sözüne göre üytketmeyimiz gerektir. Köp yerde hazırki dövrde yalan tağlimatlar şeyle diye. Hudayın merhameti ve rehimine yanlış düşünüp, Hudayın rehimini ve merhametine katı ervetlige olanayan adamlar var. Nememiş, Huday merhametlimiş, Huday rehimlimiş deyip, günahda yaşap, ten höveslerine, özünün adamlık menmenliğinden gelen höveslere, ahlisini Huday yerine yetirip şolar bilen yaşamak bilen, Huday merhametlidir, Huday rehimlidir, Huday bağışlayıcıdır deyip, şeyle öz ten isteklerini yerine getirmek için bunu ulanayan yanlış tağlimatlar var. Bu yanlış tağlimatlar köpregen Hudayın yığınağına, imanlıların arasına gelip, onların fikirlerini azaştırıp, katı ervet yağdaya getiriyorlar. Beyli zatlar dine bizim dövrümüzde döreyen zatlar değil, ama şol dövrde de, İsa'nın dövründe de şeyle yalan tağlimatlar vardı. Şunun için Resul Paulus şeyle diye, Rimlilere yazılan hatta 6. babın 1-2. ayetlerinde Resul Paulus şeyle diye. Onda neme? Huday öz merhametini bize köpten köp görkesin deyip günah edivermeli mi? Elbette yok. Biz günah babatta öldük ahirin. Onson ne edip günah içinde yaşap bileriz diye. Yine seyredin. Huday merhametli deyip ne çöküp günah etsek şonça da Huday merhametlidir. Ne çöküp günahın içinde yaşasak da Huday yine bağışlayıcıdır. Huday bizi yine bağışlar deyip diye günahın içinde yaşamamızı devam ettirelim mi deyip Resul Paulus aydiya. Sonra izinden de öz özüne sorağına özü cevap verip yok, elbette yok. Biz günah içinde yaşap Hudayın merhametine ve rehimine dayanıp ol bizi ne mi etsek de bağışlar, ol söyücü atamız deyip onun merhametine ve rehimine yanlış düşünmek doğru değildir. Çünkü biz iman edenler günah için öldük, indi ne edip günahın içinde yaşap bileriz deyip Resul Paulus şeyde çungur gürrünler ediyor. Hakikatten de bu fikri yine de çungurrak seyretsek, Mukaddes kitabın başka yerlerinde de biz şeyli yağdayları görüyoruz.
Yahudanın xatında özü bir babdan ibarat təzi əhddə 4-cü ayətdə şeylə sözləri var, seyredin. Sebebi kəbir xudaysızlar oğrunçu aranıza sümülüp girdiler. Onlar Xudayın acayip merhameti bize azgınlık etmeye ihtiyar beriye deyip öğretiyerler. Ve yeketek hocayınımız ve Rabbimiz İsa Mesih'i red ediyerler. Şeyli adamların cezası kadimden beri yazılıp koylandır. Yine bu ayet hasta açıktan bize aramıza nehili adamların girip gelyenliğini görkeziye. İmanlı deyip imanlılar arasına girip gelen adamlar, yürüytü maksat bilen gelen adamlar, yalan taglimat girizip, bu taglimatın neticesinde bütün imanlar yığınağını imandan dendirmek için Rabbimiz İsa Mesih'i ret ediyerler ve beylikleri de bunu ret etmeye öğretiyerler. Ne edip ret ediyerler? Onlar açıktan açık İsa Mesih'i ret etmeyerler. Onlar Xudayın yığınağına girip gelip Xuday şeyle merhametli, Xuday şeyle rehimli, Xuday şeyle sabırlı, Xuday şeyle bağışlayıcı deyip Xudayın həsiyyətlərini şeyle ulaldıp aytmak bilen ol diye bize azgınlık etmeye ihtiyar veriyor. Bizim günahımız diye Xudayın merhameti bilen, Xudayın söygüsü bilen deňeşdirende hiçbir zat değil. Xuday şeyli, giň yürekli, giň göğünli, ol sabırlıdır, bağışlayıcıdır. Näme günah etsen, edesin gelýänçe, doyanınça ediver. Xuday yine de bağışlayıcıdır deyip bu taglimatı Xudayın yığınağına girizýärler ve şeyle öğretmeye devam ettirýärler. Neticede adamların kulağına yakyan bir zat. Beýle olan ýagdaýda toba etmeklik gerek değil, mukaddeslikte yaşamaklık gerek değil. Çünkü Xuday söýücüdür, Xuday bağışlayıcıdır, Xuday merhametlidir. Tenin näme isteyen olsa ediver deyip öğretýärler. Bunu etmek bilen olar Mesih İsa'nın özüne ve onun öğretdiğin taglimatına karşı durup onu ret ediyerler. Şey dip yığnak, dünyadaki bar olan ten hövesleri, günahlı hövesleri bilen parçalanıp, yığnak bilen dünyanın arasında hiçbir park kalmaya, yığnak özünün yağtılık olmağını besediye, yığnak yerin duzu olmağını besediye, yığnak dünya bilen, dünyanın günahları bilen parçalanan vaktinde onun daş devrege ediyen tesiri öz-özünden yetiye. Yine yalan taglimatı öğreten adamların maksadı da budur. Yığınağı tesirsiz yağdaya getirse, sen bilen meni imanlı hükmünde, dünyadaki günahkarlar bilen bir mengzeş yağdaya getirse, onda şeytan öz maksadına yettiği bolya. Şunun için hiç haçan, asla beyle yanlış fikire yol vermen kadırladı onlar. Xudayın merhameti, Xudayın rehimi bize azgınlıkta yaşamağa, ervetlikte günahda yaşamağa hiçbir ihtiyar vermeye. Men size Xudayın merhameti ve rehiminin hakikatta näme zatları yerine yetirýändigini, oların bizim durmuşumuzda ediyen işlerin näkilerdigini men size Xudayın sözünden görkezmek isleyen. Gelin Rimlilere yazılan hatın 2. babının 4. ayadına ünüsle dinleyelim. Ol yerde şeyle yazılan. Ya da sen Xudayın çäksiz mähremli digine, geçirimli digine, sabır taqadına äskermezlik edýärsiňmi? Onun mähribanlygynın seni towa eltýändigine düşünmeýärsiňmi? Seredin. Xudayın mährliligine, mähribanlygyna, geçirimlidigine, sabır taqatlydygyny äskermezlik edýärmisin? Xuday rehimli, Xuday merhametli deyip onun canını yakıp, onun göwnünden turmayan zatları edip, onun qaharını getirýän zatları edip, sen onun mehrini, onun sabrını, onun merhametini äskermezlik edýärmisin? Deyip aýdýar Resul Pawlus. İzinden seredin. Xudayın mehribanlığı seni toba eltýändigine düşünmeýärmisin?
Hudaýyň merhemeti we rehimi seni towba etmezlige däl. Günah etmeklige däl. Hudaýyň merhemeti we rehimi seni towba etmeklige getirýändir. Eger sen ona dogry düşünýän bolsaň. Eger dogry düşünmeýän bolsaň, onda sen onu yalan taglimaty berýän adamlar kimin ýalňyş yorumlap günah etmege ıhtyar berýär diýip edip bilýän. Emma dogry düşünýän bolsaň, Hudaýyň merhemeti seni towba eltmege getirýär. Ine bu hakyky merhemet we rehime düşünmeklik diýmekdir. Biz imanlılar hakykatdan merhemet we rehimiň nämedigine bilmegimiz gerektir. Hiç haçan Hudaýyň rehimini we merhemetini, onuň sabırlylygyny äskermezlik etmeli däldir. Çünki Hudaý bilen oyun eder ýaly däl. Hudaý bilen çynlakay gatnaşyk etmelidiriz. Köplenç adamlar Hudaý bilen oyun edip soňundan köp bela beterlere uçuran wagtynda gaty kyn ýagdaýlara gelýärler. Gelin ýene-de köne ähten bir aýada seredeliň. Goý Hudaý biziň hemmemize akyldarlyk bersin. Hudaý bilen gatnaşygymyzda gaty çynlakay bolup, ondan gorkup, ona hormat edip, onuň sözlerine yürekten inanyp, çynlakay seredip ýaşalyň. Çünki Hudaý bilen oyun etmeli däl, ol gorkunçdur. Müsürden çıkış kitabında şeýle yazılan, doganlar, Reb Musanyň öňünden geçip şunu jar etdi. Men Rebdirin. Rebdirin rehimli we merhemetli Hudaýdyrin. Men giň göwünde, örän wepaly, sadyk söýge bay, müňlerçe nesillere sadyk söýgümi görkezerin. Etmişi yazıgy we günäni bagyşlaýaryn. Ýöne günälini cezasız hem goýmaýaryn. Atalarynyň etmişiniň cezasyny çağılaryna, olaryň çağılarynyň çağılaryna, olaryň 3-nji we 4-nji arkasyna çekdirerin diýär. Ine bu aýatlary men okan wagtymda meniň yüregimde Hudaýa bolan hormat we gorku döreýär. Hakykatdan da onuň sözlerine çynlakay seretmege yüregimde isleg döreýär. Onuň mukaddesliginiň, onuň beýikliginiň, gudratynyň öňünde yüregim içimde towşanyň ýüregi ýaly titrep gelýär. Näme üçin? Sebäbi Hudaý rehimlidir. Hudaý merhemetlidir. Hudaý wepalydyr. Ol nesillerden nesile özünün wepalylygyny, özünün sadyklygyny görkezýär. Günäliniň ýazygyny we günälerini bagyşlaýan Hudaýdyr. Ýöne günälini cezasız hem galdyrmaýardy. Hökman cezasyny berýändir. Ve onuň cezasyny atalarynyň etmişini çağılarından, olaryň neslinden de çıkarıp bilýän bir Hudaýdyr. Men size şu yerlerini gaty giňişleýin, düşündireýin. Adam köplenç biziň döwrümizdäki adamlar. Hudaý zina etme diýen bolsa mysal, köp zina edýärler. Näme üçin Hudaý bagyşlaýjy diýip. Soňuna gelen wagtynda köpleri towba etmäne ýetişýär. Hudaý meni bagyşla diýip Hudaýyň ýanyna bir gün gelýärler. Synyk ýürek bilen. Hudaý näme edýär? Hudaý sabırlydyr, bagyşlaýjydyr. Olar bagyşlar. Emma yankı eden günäsiniň netijesinde olar elbetde cezasyny çekerler. Cezasy näme? Olar iýil içinde azgınlyk bilen ýaşan adamlar awraýyny ýitirýär. Bu da bir ceza. Aýalynyň göz öňünde öz hormatyny ýitirýär. Bu da bir ceza. Çağalary onuň kimdigini bilýär we ona hormatsyzlyk edýär. Bu da bir ceza. Seredin. Hudaýyň cezasy mal mülkünü erwet aýallary sowursa, mal mülkünü öz çağalaryna, öz aýalyna däl de kesek aýallar üçin ýoklasa, soňuna gelende garyp, işsiz, saglygyny ýitirip, hormatyny ýitirip, käbir adamlar yekelikde ejir çekýärler. Soňra da hormat isteýärler özüne. Emma bu hormaty da tapmaýarlar. Munyň özü bir ceza dälmi? Elbetde ceza. Men şeýle adamlary tanaýan, bütün
yaşlığını, gucur gayratını, dine keypi sapa, ervetlige, ağzı hapalığa berdiler. İçtiler, neşe çektiler. Bar tapan zadını dine şol keypine yoklap, bir gün Hudaýyň ýanyna gelip, diz epen adamları görýärin. Hudaý näme etdi? Olaryň günäsini Hudaý bağışlady. Çünki Hudaý bağışlaýjydyr. Emma bu günäliğini cezasız goýmaýa. Nähili ceza? Ceza budur. Döwzaha zygmak ceza däl. Cezany bu dünýäde çekersin. Saglygyny ýitirýän, daş döwreňe seredýän sen deňeler sagdyn gezýärler. Emma sen bütün saglygyny, ýaşlygyňda erwet zatlara içip çekmek bilen öz iç bağrını ählisi gutardy. Öskürüp zordan bükülüp ýöreýän saglyk ýok. Çünki saglygyny sen, bu senin cezaňdyr. Puluňy, malyňy, mülküňi sowurdyň. Ähli deň duşlarynda baýlygy, maly, mülki, oğul gyzlary, ady awraýy bar. Emma sen bütün bu zatlary bir neşe ýa-da içkä ýokladyň. Ondan soňam oturup deň duşlaryňa seredip içiňden öz özüňe olary görüpçilik edýän, içiňden öz özüňe rehmin gelýär, öz özüňe gaharlanýan sebäbi sen eden günäleriň cezasyny çekýärsiň. Emma Hudaý senin günälerini bağışlap biler. Towba etsen, yürekten günälerden el çekip towba etsen, Hudaý senin günälerini bağışlar. Emma bu dünýäde ýitirjek zatlaryň, aljak cezalaryň gaty köpdür. Edil bu adyny sanap geçen günälerime meňzeş başga hili günäleri olar. Adamları aldasan, köp adamlardan karz alıp izine bermesen, elbette senem bunun cezasyny çekersin. Senin nesline de çağalaryňa da adamlar şol plança yalançynyň, plança aldawçynyň çağalary diýip sana hormat etmedik adamlar senin çağalaryňa, senin nesline de hormat etmezler. Diýmek bularyň hemmesi biri-biri bilen bağlanışyklydyr. Gadyrly doganlar, Hudaý bilen gatnaşyňyzda çynlakay bolun, Hudaýdan gorkun, Hudaýyň merhemeti we rehimi sizi towba etmäge getirýändir. Başka bir zada däl. Hudaýyň sözünde şeýle ýazylan: Günämiz ýok diýsek, onda biz özümüzi aldaýandyrys. Bizde hakykat ýokdur. Emma günälerimizi boyun alsak, sadyk hem adalatly Hudaý günälerimizi bağışlar ve bizi her hili yamanlıktan temizler. Günah etmedik diysek, Hudaýy yalançı edýändiriz. Kalbimizde onun sözleri yoktur. 1. Yahya 1. bab 9-11. ayatlar. Eğer günahlarınızı boyun alıp Hudaýyň yanına gelseňiz, Hudaý sizin günahlarınızı bağışlar. Dine bağışlamagam däl, ol size her hili erwetlikten, her hili yamanlıktan temizler. Eğer günah etmedim diýseňiz, onda siz öz özüňizi aldaýarsınız. Şol bir hatarda Hudaýy yalançy edýärsiniz. Çünki Hudaý ähli adamlar günah edip, meniň söýgümden, meniň şöhratymdan mahrum boldy diýip öz sözünde aýdýar. Gelin onda, eger hakykatyn günäli digimizi duýýan olsak, bu aýada esaslanıp, towba ýüregi bilen, pes göwnülük bilen Hudaýyň ýanyna geleliň. Hudaýyň ýanymyza gelende bolsa Hudaý şeýle edýär. İşaya peýgamberiň kitabynda 1. babyň 18. aýatynda şeýle ýazylan: Reb şeýle diýär: Gelin inde düşünüşelim. Günäleriniz gırmızıdek bolsa da, olar gar kimin ak bolarlar. Gırmızıdek kızıl bolsalar da, ak yüngdek bolarlar. Gelin diye. Towba ýüregi bilen gelin. Günäleriniz nähili kırmızı bolsa da, goýy kırmızı bolsa da, nähili erwet günä bolsa da, men onu gar ýaly ak ederin. Ak yüň ýaly ak ederin, günälerinizi bağışlaryn we temizlerin diýip çağırış edýär. Şeýle çağırışı äskermezlik edýän adam onda öz günäleriniň içinde galýar. Günäniň muzdy ölümdür, baky ölümdür, baky dözak odudur. Mezmurda 102. mezmurun 11. 12. ayatlarında şeýle sözler var. Çünkü gökler yerden nähili belentde bolsa, Rebbin sadyk söýgüsi ondan gorkýanlara şonça da beýik. Gün dogar gün batardan nähili uzakta bolsa, şonça da ol günälerimizi bizden
ayırıya ya da daşlaştırıya. Bu ayetlara esaslansak, Hudaýyň ýanyna towa ýüregi bilen gelmekligiň nähili ajaýyplygyny görýäris doganlar. Hakykatdan towamyz dogry bolsa, yürekden bolýan bolsa, gökler ýerden nähili uzak bolsa, Rabbin sadyk söýgüsi hem ondan gorkanlaryň üstünde şonça da beýikdir. Görýäňize gün dogar bir ýerde, gün bir ýerden dogýa, bir ýerde batýa. Gün dogar bilen gün bataryň arasy nähili uzak bolsa, Rab hem bizim günahlarımızı bizden şonça uzaklaştırar. Eger bizim towbamız hakikat bolsa. Ezekiel peýgamberiň kitabında yine şeýle ajaýyp ayetler var. Men hiç kimin ölümini oňlamaýaryn diýär Rab. Muny men hökmürowan Rab diýärin. Şonuň üçin günäňizden el çekiňde diri galyň. Ezekiel 18:32. Yine de Ezekiel 33:14-16'da men erwet adamy sen hökman ölersin diýenimde ol öz günäsinden dönüp adalatı ve dogruçylygy yerine yetirse, girevi yzyna berse, ogurlan zadyny tölese ve erwetlik etmän ýaşaýyşyň düzgünlerinde ýörese, ol hökman ýaşar, ölmez. Eden günahlarının hiçbiri yaltlanılmaz. Ol adalatı ve dogruçylygy yerine yetirendir. Ol hökman diri galar diye. Seredin köne ähde kanun döwründe de entek merhemet İsa Mesih yere gelmänke rehim ve merhemeti biz dağıtmanımızda da Hudaýyň merhemet rehimi günahkarların üstünde de. Ol diye hiç bir adamın ölmegini islemeýärin. Towa edip diri galmagyny isleýän. Eger men sen günahlarың üçin ölörsiň diýsen, günahkar da meniň sözümi eşidip diýär Rab. Ol günahlarından towa etse, dogrulygy yerine yetirse, girewi yzyna berse, ogurlan zadyny yzyna tölese, erwetlik etmän ýaşaýyş düzgünlerinde ýörese, onda ol hökman ölmän galar ve ýaşar. Eden günahlarının hiçbiri yatlanmaz. Ol adalatı ve doğruçuluğu yerine yetirendir. Ol hükman diri galar diýip Rab vada berýär. Qadırly ýyldaşlar, bu nähili ajaýyp zat. Rabbimiz köne äh döwründe de, täze äh döwründe de şeýle merhemetli bir Hudaý. Ol duýdurýar, günahlarınıza towba edin diýip duýduruş berýär. Onun sesini eşidip dogrulygy yerine yetirýän adam hükman diri galar. Diňe bir bu dünýäde däl. Onun sesini eşidip, yürekten towba edip, onun iyi veren oğlu İsa Mesih'e iman eden adamlar ebedi baky cennette ýaşajakdygyny Hudaýyň sözü bize aýdýar. Gelin hakykatdan da bu sözleri eşiden ve Hudaýa yürekten iman eden ve towbasynyň nähili derecede hakykatlygyny görýän bir misal barada gysga gürrüň edeýin. Onun Hudaýyň rehimine ve merhemetine dogry düşünen Zakkay barada aýtmak isleýän ve sözümü şu bilen jemlemek isleýän. Zakkay bir salgytçydy. İl arasında söýülmeýän, hemmeler tarapyndan ýigrenilýän bir adamdy. Özü boyu da kiçidi. Onu hiç kim äskermeýärdi. Salgytçydy. Adamlardan artygy bilen pul alan üçin onu hiç kim söýmeýärdi. Şeýle il tarapyndan ret edilen, salgytçylar bilen hiç kim gowuk atnaşyk etmeýärdi. Olar toy märekede hemme ýerde ýigrenilýän adamlardy. Emma ol salgytçy Zakkay İsa'ny bir gezek Yerihonyň içinden geçip barýarka, onu görmek üçin, görüp adamların köplüğü için, görüp bilmeýän üçin, boyu kıskalık üçin ağacın üstüne çıkıp İsa'ny görmek isteýär. İsa da onu ol yerde görüp, Zakkay men senin öýüňe geljek diýip, Zakkaýyň öýüne gelýär. Zakkaýyň öýüne gelen wagtynda Zakkay Rab İsa onun öýüne gelen wagtynda şeýle Hudaýyň merhemetini ve söýgüsini şeýle çuňur duýýar belin, ýüregi şeýle joşup, ol öz günahlarına towba etmeye başlaýar. Adamlar onu äskermeýärler, adamlar onu ýigrenýär, emma Rab İsa bolsa onu söýýär. Ol Rab İsa şeýle diýär. Zakkay bolsa yerinden turup
Bu Luka'nın hoş habar 19. babın 1-10 ayetlerinde özünüz okap görürsünüz giňişleyin. Zakkay olsa yerinden turup Reb İsa, "Ey ağam, indi men baylığımın yarısını gariplara berjek. Kimin zadyny nähek alan olsam, 4 esse edip qaytarıp berjekdirin" diýe. İsa ona, "Bugün bu öy halas boldy. Sebäbi bu adam hem Ibrahim'in hakyky neslidir. İnsan oğlu yitenleri agtarmaga ve halas etmege gelendir" diýdi. Ine ajaýyp zatlary seredin. Hudaýyň merhemeti we söýgüsi Reb İsa Mesih, diri Hudaýyň ogly halaskär bir günäkäriň öýüne geldi. Günäkäriň öýüne gelende ol, men bir munasyp däl adam. Şeýle merhemeti söýgüsi bilen gurşap alyp, meni söýüp meniň öýüme mihmançylyga geldi. Meniň öýüme mihman gelmänine de bir näçe ýyllar bolupdy. Ýöneki adamlar da meniň öýüme mihmançylyga gelmeýe. Reb İsa meniň öýüme mihmançylyga geldi diýip yerinden turup men günälerime towba edýärin. Ähli baýlygymy men yalan bilen toplan baýlygymy izina gariplara paýlaryn. Kimin zadyny zorluk bilen nähak alan bolsam, ona 4 esse edip qaytaryp bererin diýip Hudaýyň merhemeti we rehimi Zakkaýyň ýüreginde towba döretdi. Ve onun towbasynyň hasylyna seredin. Ol yalanlyk bilen alan pullaryny adamlara izine qaytaryp berdi. Netijede İsa şeýle diýdi: "Bugün bu öý halas boldy." Nämeden halas boldy? Günälerinden halas boldy. Ebedi dövzak odundan halas boldy. Cennetdäki ýaşaýyşy eýe boldy. Çünki o öýe hakykatdan towba geldi. Goý bize de Hudaý öz merhemeti bilen söýgüsü bilen hemişe towba yüregini bersin. Towba ýüregi bilen Zakkay ýaly biz de hemişe towba yüregine dayanıp pes göňlülük bilen ýaşaly. Gutuluş bizim öýümizden hiç ýere gitmesin. İsa Mesihiň ady bilen. Amin. Ey beýik Taňrym, bize iýjek çörüňmizi merhemet et. Atam bulan günähini biç. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men siziň araňyzda bolumdy Musa peýgamberiň kanunlaryny hem düköneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem 3-nji gün ýene de diýreler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar towba ederler.